Gepleýär Azatlyk Radiosu. Abaşanyň Türkmenistanyň ilçisi wezipesine hödürlenýän kandidat ileri tutýan ugurlaryny ma'lum etdi. Birleşen Ştatlaryň prezidenti Donald Trump tarapyndan ýurdun Türkmenistanyň Nowatdaky ilçisi wezipesine hödürlenýän Matthew Klimowyň Senatyň daşary gatnaşyklary komitetine ugradan beýannamasy komitetiň web saýtyna çap boldy. Onu ýokary wezipe hödürlenen resmi Türkmenistanyny alyp barjak işleriniň ileri tutulýan ugurlaryny beýan edýär. 16-njy maýda Senatyň daşary gatnaşyklary komitetini Klimowy Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň ilçisi wezipesine bellemezlik boýunça diňlenşik geçirildi. Mundan ozal Azatlyk Radiosu martyň aýagyna Matthew Klimowyň Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň ilçisi wezipesine hödürlenmegi we onuň baý harby geçmişi barada habar beripdi. O Senata urudan hatyryna Birleşen Ştatlar üçin Türkmenistanyň geosiýasy ähmiýetini ünsü çekýär. Ýurdun oňyn bir taraplyk siýasatyna salgılanýar. Klimow Türkmenistanyny göz öňünde tutýan işleriniň ileri tutulýan ugurlarynyň hatyryna Türkmenistanyň durnukly Owganistan üçin goşýan goşuntlaryny goldajak diýip aýdýar. Hem de Türkmenistanyň gaz eksportyny diversifikasiýalaşdyrmagyna goldaw berjekdigini belleýär. Ol daşary gatnaşyklary boýunça komitete iýberen hatyna Türkmen hökümetiniň maglumat el ýeterligini çäklendirmek, ýurtda adam hukuklarynyň meseleleri, şol sany paýtaçylyk pudugyny mejburi zähmetden peýdalanylmagy, din azatlyklarynyň çäklendirilmegi ýaly meselelerde tutun ýerli hem de konstruktiw iş alyp barmagy wada berýär. Birleşen Ştatlaryň prezidenti mart aýyny Matthew Klimowy Birleşen Ştatlaryň Türkmenistanyň Nowatdaky ilçisi wezipesine hödürläpdi. Aşgabatyň delegaçylaryna öz ofislerini paýtagtyň çetine göçürmek tapşyryldy. Azatlyk Radiosyna ma'lum boluşyna görä, häkimetleriň bu karary delegaçylary 15-nji maýda gyssagly görnüşde giýje yglan edilipdir. 15-nji maýa geçen giýje tenagçylar we delegaçylar bileşiginde biznesmenleri ýygnap, olara şäheriň daşyna tenagat zonasy diýilýän ýere göçmegiň we öz edara jaýlaryny şol ýere göçürmegiň zerurlygyny yglan etdiler diýip Azatlygyň habarçysy 20-nji maýda habar berdi. Häzirki wagtda Bedew massiviniň golaýynda edara binalarynyň we sowda ýerleriniň ençemesi guruldy we gurulýar. Azatlygyň Aşgabatdaky habarçylarynyň sözlerine görä 15-nji maýda geçirilen ýygnakda işewirlere hut şol ýere göçmek teklip edilipdir. Göçmek üçin göz öňünde tutulýan wagt möhleti anyklaşdyrylmandyr. Wagt möhletini tahkik etmediler, emma ýygnagyň giýje geçirilişine görä gyssagly bolmaly diýip Azatlygyň habarçysy aýtdy. Azatlyk Radiosu tenagatçylar we delegaçylar bileşiginiň özünden resmi kommentariýa alyp bilmedi. Häkimetleriň delegaçylaryň edara jaýlaryny paýtagtyň merkezinden çetine göçürmek kararynyň sebäpleri hem belli däl. Azatlyk Radiosynyň habarçylarynyň sözlerine görä, häzirki wagtda Aşgabatda ofisler üçin niýetlenen binalaryň ençemesi gurulypdyr we ýene gurulýar. Şäherde ondan da başga ofis binalary köp. Her bir elitni diýilýän ýaşaýyş jaýynda da ofis jaýlary bar, emma olar boş durýar. Şonça telekeçi ýok. Öňkü Google köçesinde ähli investorlary özleri üçin ofis gurmaga mejbur etdiler. Şol ýerde Hytaýly CNPC, Orsetli Kamaz şeýlede ITR, NX we beýlekleriň ofisleri bar diýip Azatlygyň ýene bir habarçysy aýdýar. Azatlygyň Aşgabatly telekeçileriň arasyndaky ýene bir çeşmesiniň sözlerine görä, häzirki pursatda ofisini şäheriň çetine göçürmek talaby Hytaý we Türk kompaniýalaryna we käbir ýerli şirketlere degişli bolmandyr. Käbir tasdiklanmadyk maglumatlara görä, Aşgabatyň çetinde gurulýan ofis binalary ýurdun ýol başçylaryna ýakyn şahslara degişli. Gepleýär Azatlyk Radiosu. Daşary ýurtdan Türkmenistana dolanan student Aşgabatyň aeroportundan gönü harby ekdildi. Russiýanyň ýokary hujaýlaryna bilim alýan Türkmenistany bir student Moskwadan Aşgabada dolanan güni paýtagtyň halkara aeroportundan gönü çağırış boýunça harby ugrudyldy. Bu barada Azatlyk Radiosynyň ýurt içindäki habarçysy maglumat berýär. Waka geçen hepde boldy. Student ýurdun çäýine girenden soň Türkmenistanyň güýji idaralarynyň wekilleri onu 2 sagat çemeti wagtlap Aşgabatyň halkara aeroportuna saklaýar. Soňra degişli harby wekilligiň işgärleri gelip studenti gün aeroportdan harby gullugy alyp gidýär. Maglumaty ýetiren çeşmenin howpsuzlyk ýagdaýlary göz öňünde tutulup aeroportdan harby gullugy urudylan studentiň şahsy detallary, onuň ad familiýasy okuyan ýokary hujaý baradaky maglumatlar ma'lum edilmeýär. Azatlygyň habarçysynyň sözlerine görä gurrun edilýän student heniz Russiýada okap ýören döwründe ýylyň dowamyny 2 gezek onuň ýyzyndan Türkmenistanaky ýazgyda duran salgysyna harby gulluga çağırış haty gelipdir. Azatlyk
Radiosu bu waka bilen bagly Türkmenistanyň Gorunmak Ministrliginden kommentariýa alyp bilmeýär. Türkmenistanyň goşun gullugyna häzirki çağırış 20 martda eglan edildi. Ýurdun çağırış boýunça harby gullugy geçmäge degişli raýatlary aprel-iýun aralygynda goşun gullugyna alynır. Ýa-da geçen aýyň başynda Azatlyk Radiosu Türkmenistanyň harby edaralarynyň işgärleriniň mart aýyndan bäri daşary ýurtlarda bilim alýan Aşgabatly ýaşlaryň ene atalaryna jaň edip olaryň harby gulluk borjyny ýerine ýetirmek üçin ýurda dolanmaklaryny talap edýänliklerini habar beripdi.